Howanyň ysty günleriniň birinde özüne göwni ýetýän bir gelin öýde oturandanam bir iş ýok, göwnim göwsüm açylsyn diýýärdi. Öýüniň gapdanlaky ir gagazyň diýüne barýar. Kakı idem yere düşer daýa bolar. Gel hem gelejiräýin, dünýäde näme gep gurrun bar diýip ýöküp ir gagazyň üstüne minýär. Edir şol wagtdan bir 85 ýaşly garry baba bilen bir ýaşygyt ýanky geliniň iri giýen köçesinden geçmekçi bolýar. Erim üstündäki gelini ýaşygytdan öňürti garry baba görýär. Baba diýär, men öňürti gördüm. Ýigit diýär, men öňürti gördüm. Garadyky doňuşmaýarlar bu geliniň üstünde. Görseler başagay bolup dururlar diýär. Onsoň şol aralykda baba diýär, näme bolsam bolaýyn, ölsem öleýin diýip arkasyndaky dutary gysta garada düzüp erim üstündäki gelini wasp edip 5 kilometr aýdar bolýar. Görüň bakyn baba näme diýär. Bu yollarda gideredim, bu yollarda gideredim, ol sen sade gözüm düşdü. Yer üstünde bir peri gördüm, ol peri ve gözüm düşdü, ol sen sade gözüm düşdü. Yer üstünde bir peri gördüm, ol peri ve gözüm düşdü, ol sen sade gözüm düşdü. Kellem aylandık boğazımdan, bağlan aylansın dasından, gül periye gözüm düştü, ol şemzade gözüm düştü. Bağlan aylansın dasından, gül periye gözüm düştü, ol şemzade gözüm düştü. Çekeyin tıllanı Kur'an kılayın sakillerde ol periye gözüm düştü, ol şemzade gözüm düştü. Kur'an kılayın sakillerde ol periye gözüm düştü, ol şemzade gözüm düştü. Qarrılığımdan saylansam, günnedasında pırlansam, ol periye gözüm düştü, ol şemzade gözüm düştü. Günnedasında pırlansam, ol periye gözüm düştü, ol şemzade gözüm düştü. Şu armana ýigit aýtdy, men gördüm, baba aýtdy, men gördüm. Arab ıňşmadylar. Ýigit tuttu babaň sakalyndan, baba tuttu ýigitiň saçyndan. İkisi köçäň ortasynda musulmany gelişmese işe başagay bolup dururlar diýär. Bu ýagdaýy gören gelin böküp beripden düşýärdi, gelýär bulan ýanynda. Gelin aýdýar, menim köpden bäri dul gezip ýör. Adamymyň ölenine gaty köp ýyllar boldy. Şu gün menim tälim adam ýaly iri iýmäge çykaýdym. Näme dedim, böşüp bilmeýän zadyňyz bar diýär. Onna baba aýtdy, "Wah, gelinjan, biz seni ölçüp bilemiz." Ýigit aýdýar, "Men öňürti gördüm, men öňürti gördüm." Ýigit aýdýar, "Men öňürti gördüm." Men aýdýan, "Balam, kydıl-çydyla gezek galanna, menim gözüm senkiden 99% ýitirek. Bilýärmi sen şolary?" Diýär bilen, "Ýeň berene. Anha innem şu meseleni özüm çözüp bermesen boljak geldi." Onu gelin aýtdy, dawalaşyp, zenjerleşip durmak gerçekdi der. Bu zamanyň gelin aýlary aýdymsady goýarýar. Kimiň dili süýji bolsa, kimiň owady güýçli bolsa, aýdym aýdysyn, saat çalysyn. Men kimem orada bir ýerine durmuşa çykmaly. Haýsyňyz şu ýarışda üstün çyksaňyz, men şoňa durmuşa çykaýaryn diýdi. Tamakinçilik gursun.
Baba arkadındaki dövüktüğü tardıgıp bir 5 kelime söz aydar bolly, ýandaky ýaş ýigit oňa jogap berer bolly. Köp ýyllardan bäri äriň garasyny görmän, ýalpyllap duran bu gelin bulan haýsysyn bolarka? Men onu ýetmen ýöňürdüm, ýar babam oglum, ýar babam. Din duşma onu haber verdim, ýar babam balam, ýar babam. Menem şu ýollardan gaýtman elim, ýar meniňki bagazan, ýar meniňki. Görünmi saňa aýtman elim, ýar meniňki bagazan, ýar meniňki. Aşıklık yolundan hen geçmedik, hever yarım kolundan bir tutmadık. Ağzımdan süydüyse gitmedik kuzuyum, yar babam kıpalam, yar babam kıyım. Sen senden aşıktır senin yaşın, ağzımda kalmadır yekenci diysin. Kellende kalmadır akıl husunu, yar benimki babazan, yar benimki. Karnılık dili zat menden taştır, şol sebepli bağlam gönlüm hoştur. Sakalımı ak görmek gönlüm yaştır, sakalımı ak görmek gönlüm yaştır. Yar babam kıbalam, yar babam kıyım. Yüzleri çalgıyla vuruşur mu? Sakalın aklığı yarışır mı bağım? Sakalın aklığı yarışır mı bağım? Yar benimki babazan, yar benimki. Geldim adını işte işte, karlı gönlüm bolly gün üstü. Sakalım aklığı bolur keste kuzuyum, yar babam oğlum, yar babam kıyım. Hizmanısını çözecek mi, süyüvem uğrunda kıyacak mi? Bunalıp aktığım diyecek mi babam, yar benimki babazan, yar benimki. Seferlerse tavuk dilir, kıyır yaşını bağdım kavuk dilir. Oğlum sana yentecik bebek dilir, yar babam kıbalam, yar babam kıyım. Derdini bilip yürümersin, her demde babam karamarsın. Babazan sızada yaramarsın ey, yar benimki babazan, yar benimki. Barsam yarasırım deysen, kerden cemalını men görsem. Ak sakallı ak gözüne arpa vursam olayım, ak sakallı ak gözüne arpa vursam olayım. Yar babam oğlum, yar babam kıyım, yar babam kıbalam, yar babam kıyım. El kıssa gelin etegi dolarıktan çalan çaşılıp dur diye. Yigit dile var eken. Yigit aytdı gelin can, yağdayma seret. Sen in qoğusu bana durmuş açık. Anha sonku döwürler kafe deydi, bar deydi. Importu maşinimam var, özümün söwda edip ýör. Boynuma täze çykan kaleyden ýakaňa tumor bir oşkadan eberer. Garad men seni hor etmen. Şey deyip gelinim gözüň başyna aýlap uratdy ýa.
Görse yak gelin gidip bar ya. Baba aýtdy. He! Balam, balam, balam. Gitjen kafe bar bolsa, minjeňem internetde maşin bolsa. Bu zamanyň ýaş oğlanlarynda kelle barmy? Bir wagy südüp awary edip öleýse, sen ýene durgalarsyň diýe. Ýanky gelin öňkü adamsam awarydan ölen bolmagy sebeli. Gelin aýtdy, men öňümärden ýanan maňlay gara, men şu garba bilen bolup bereyim. Şunun aga şeginden başga zady ýok. Awary edip ölje galadasy ýok. Bu ýigit bolsa näme samyllap dur, sewda eden bolup 5 man puly bardyr. Maňlay garan. Kellesi göçüp 200 gram ara göçüp birden bir tütüp awary edip öleýse, öňüm men birerden ýanan, mundan soň ýene ýanaýyn. Gowsy men garba bilen galy bereyim. Awary edip ölje galadasy ýok. Allah Taala dik ajal salaymasa ölje galadasy ýok diýip, ýanky ýalpylap duran gelin 85 ýaşly garba bilen galy berýär. Şu ýerde de öwedi teke tarapyndan tozlanyp tapylan ýar meniňki diýilen sarly rowayatam tamam bolýar.